Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 25-nji sentýabry hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik boýunça ýol başlatynyň aýtmagyna görä Ukrainanyň Lugansk regionunyň yerli de facto häkimetleri Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň hem käbir jemgyýetçilik guramalarynyň bu ýerden çekilmegini talap edipdirler. Separatistleriň amala aşyrýan çäklendirmeleriniň netijesinde takminan 16.000 tonna insanperwer kömek günür Ukraina ýetirilip bilinmändir. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasy Türkmen resmiýetleriniň ýaşaýyş çaýlardan çanak antennalary aýyrmak barada resmi görkezmesiniň bardygyny aýtdy. Это письмо, подготовленное руководителем президентского аппарата. Saudiya Arabistanda haç ziyaretynyň dowamında 24-nji sentýabrda dören batabatlykda helak bolan 700-den gowrak adamyň arasynda İranly türkmenleriň hem bolanlygy aýdylýar. Şonuň içinden hadisy ýaşaýdy. 15 adama ýakyn ýok diýip habary geldi. Azy habar. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. İran'ın resmiýetleri 24-nji sentýabrda Saudiya Arabistanda haç ziyaretynyň dowamında basabatlykda wepat bolan 700-den gowrak adamyň arasynda azyndan 131 İranlynyň bolandygyny aýtdylar. Bu helakçylyk 1990-njy ýyldan bäri ýyllyk musulman dawarasynda ýüze çykan iň fajialy hadisadyr. Saud resmiýetleri azyndan 717 adamyň ölenligini we 805 adamdan gowragynyň yaralananlygyny aýtdylar. İranyň liderleri Saud resmiýetlerini köpçülikliň basabatlyklaryň adam ölümüne getirmek bilen baglylykda guramaçylygyň kemçilikleri üçin tanqid edýärler. Saudiya Arabistanynyň padşahy Salman bin Abdulaziz Al Saud 24-nji sentýabrda eden çykyşynda betbaççylygyň derňewleriniň netijelerine garamazdan haç ziyaretynyň usullarynyň hem mehanizmleriniň gowlandyrylmagy besedilmez diýdi. 22-nji sentýabrda Saudiya Arabistanda başlanan 5 günlük haç ziyaretyna dünýäniň 164 ýurdundan 2 milliona golay musulman gatnaşýar. Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik boýunça ýol başçysynyň 24-nji sentýabrda aýtmagyna görä Ukrainanyň Lugansk regionunyň yerli de facto häkimetleri Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň bu ýerden çekilmegini talap edipdirler. Stephen O'Brien Ukrainanyň ortaýetçi separatistlerining Birleşen Milletler Guramasynyň agentliklerinden we saglygy saklaýyş boýunça käbir jemgyýetçilik guramalaryndan diňç günlerinde regiony terk etmegi talap etmegine aladylanyma bildirdi we gozgalaňçylary mesele gaýtadan siretmäge çağırdy. Separatistleriň iýul aýyndan beri amala aşyrýan çäklendirmeleriniň netijesinde 16.000 tonna insanperwer kömegi keselhanalary ýetirilmändir. Yerli keselhanalarda anesteziýanyň bolmazlygy sebäpli operasiýalar hem amala aşyryp bolmaýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýeti bellädi. Ortaýa Ukraina we Ýewropa bileşigi 25-nji sentýabrda Ortaýadan Ukraina gaz aktyrmagyny dikeltmegi barada gepleşikleri başlaýarlar diýip Ortaýatyň energiýa ministri Aleksandr Novak habar berdi. Iýul aýynda Ortaýatyň gaz ägirdi Gazprom Moskwanyň we Kiýewiň arasyndaky gepleşikleriň şowsuz bolmagynyň ýa-ni Ukraina gaz aktyrmagyny besedipdi. Soňky hepdelerde konflikti çözmek boýunça täze tagalalar edildi. Ukraina Ýewropanyň ulanýan gazynyň 15%-ni aktyrýar we Gazprom gaz aktyrmagyny besedeli bäri onuň gaz rezerwleri barha adalýar. 11-nji sentýabrda Ortaýadyň we Ýewropanyň resmiýetleri gaz dawatynyň soňuna çykmagy taýýarlyk görkezdiler. Ýewropa bileşigi Ukraina Ortaýatdan gaz satyn almak üçin $500 million berdi. Ermenistanyň polisiýasy Azerbaýjanyň güýçleriniň top we tüpen oklaryndan 3 parahat raýatyň wepat bolanlygyny aýtdy. Adamlaryň ölümi we 2 adamyň yaralanmagy bilen bagly wakalar Ermenistanyň Serhede golay Tavuş regionunyň ençeme owasynda ýüze çykypdyr. Azerbaýjan bu waka barada 25-nji sentýabrda kommentary bermedi. Emma munyň öňü tirasynda ýurdun goranmak ministrligi Azerbaýjanyň regiondaky owalarynyň oka tutulanlygyny we öz goşunlarynyň muňa jogap berendiklerini aýtdy. Bu iki öňkü Sowet Respublikasynyň arasynda Azerbaýjanyň esasan Ermeni ýylatly regionunyň üstünde bolan konfliktden soň 20 ýyldan gowrak wagt bäri düşmançylyk saklanýar.
Paraxaçylyk ugrundaky Nobel bayragynyň eýesi Malala Yousafzai 25-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň dünýä liderleriniň sammitiniň açylyş dabarasynda dünýäde çağılar üçin 12 ýyllyk muht bilimiň bolmagyna çağırış eder. Pakistanly gyzlaryň bilim almak hukugyny goramak boýunça iş alyp baran we 2010-njy ýylda Pakistanda Taliban tarapyndan oka tutulan Malalanyň bu çykyşy Papa Fransisyň çykyşynyň ýa ediler. Liderleriň öz çağılar üçin edýän arzuwlaryny dünýäniň beýleki çağılar üçin hem etmeklerine umyt baglaýaryn diýip Malala Reuters agentligi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Malala iýul aýynda özüniň 18-nji ýaş toýuny Livanda Siriýaly bozgun gyzlar üçin mektebi açmak bilen belledi. Ukrainanyň Gazakstandaky elçihanasy Gazak resmiýetlerinden ýurdun täze mektep kitaplarynda Ukrainanyň anneksiýa edilen Krym ýarymadasynyň ortasyň bölegi diýilip häsiýetlendirilmegine düşündürüş talap etdi. Elçihananyň metbuat wekiliniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, 25-nji sentýabrda Gazakstanyň elçihanasyna we bilim ministrligine duýduruş berilipdir. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ynsanperwerlik boýunça ýol başçysynyň 24-nji sentýabrda aýtmagyna görä, Ukrainanyň Lugansk regionunyň yerli de facto häkimetleri Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň we käbir jemgyýetçilik guramalarynyň bu ýerden çekilmegini talap edipdirler. Birleşen Milletler Guramasynyň aladalanma bildirmegine sebäp bolan bu ýagdaý barada kärdeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. 24-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň ynsanperwerlik boýunça ýol başçysy Günnor Ukrainadaky de facto häkimetleriň Birleşen Milletler Guramasynyň edaralaryna Luhansk regionundan çykmagy talap edendigini aýtdy. Steven O'Brien Günnor Ukrainadaky Russiýa tarapdar separatistleriň Birleşen Milletler Guramasynyň agentliklerinden we saglygy saklaýyş boýunça birnäçe jemgyýetçilik guramalarynyň şu hepdäniň ahyrine çenli öz işlerini besedip bu regiondan çykmagyny talap etmegi bilen bagly aladalanma bildirdi we godalançylary bu mesele gaýtadan seretmäge çağırdy. Separatistlerin iýul aýyndan bäri amala aşyrýan çäklendirmeleriniň netijesinde takminan 16.000 tonna ynsanperwer kömek Günnor Ukraina ýetirilip bilinmändir. Yerli ketelhanalarda anesteziýanyň ýetmezçilik edýänligi sebäpli operasiýalary geçirip bolmaýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň resmisi belledi. O'Brien Birleşen Milletler Guramasynyň ynsanperwer agentlikleriniň alyp barýan işleriniň separatistleriň kontrollugynaky Donetsk regionunda hem howp astyndadygyny sözüniň üstüne goşdy. 150.000 çemese adama aýlyk azyk önümleri baryp ýetmeýär diýip O'Brien sözüni şeýle dowam etdirýär. Ýükleriň sebiti alınıp gidilmeginiň goý bolsun edilmegi adamlaryň janyny howp astyna salýar we gyş aýlarynyň ýakynlaşmagy bilen munyň 3 million çemese adama çynlaky täsiri bolar diýdi. Birleşen Milletler Guramasynyň resmisi separatistlerin kontrollugyna häkimetleriň sebiti ynsanperwer kömeginiň barmagyna ruhsat bermedligini halkara ynsanperwer kanunynyň aýlygynç derejede bozulmagy diýip atlanyrdy. Şol bir wagtyň özünde gürüň edilýän sebitdäki başga da birnäçe döwlete degişli däl guramalardan hem 26-njy sentýabra çenli Luhansk'ı terk etmek talap edildi. 24-nji sentýabrda godalançylaryň liderleri yerli kanunlary gödök bodýalar diýip sebitde saglygy saklaýyş boýunça iş alyp barýan 10 sany Günwatar toporunyň gadagyny edilendigini aýtdylar. Bu sanyň düzüminde serhetsiz doktorlar we Çehiýa Respublikasynyň mätäçlikdäki adamlar ýaly dünýä meşhur guramalaryň atlary bar. Geçen hepde Luhansk regionunyň separatistleri serhetsiz doktorlar atly topory Russiýada we Ukrainada talabalaýyk hasaba alınmadyk psihotropiýa serişdelerini bir kanun saklamakda aýplady. Serhetsiz doktorlar toporu bu aýplamalary ören ýitir edetdi. 24-nji sentýabrda bu topor separatistleriň hereketleri bilen bagly ýiti aladalanma bildirýändigini aýdyp Luhanskdaky edaralaryny ýapandygyny ma'lum etdi. Kärdeşim Sahranyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz, Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy topary özlerine Türkmenistanyň prezident diwanyndan syzyp çykan bir dokumentin gelip gowuşanlygyny aýdýar. Bu dokumentde Aşgabatda ýylatyň öz başda oturdan çanak antennalarynyň goparylyp aýrylmagy baradaky tapşyrygyň 2014-nji ýylyň aprelinden uç alýanlygy belli bolýar. Azatlyk Radiosu bu dokument hem Türkmenistanyň resmi antennalaryň aýrylmagyny ret etmesiniň sebäpleri barada Wienada Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tuhbatulen bilen söhbetdeş boldy. Gelin häzir şu söhbetdeşligi dinläli. Farid, siziň guramaňyzda Türkmenistanyň ministrler kabinetinden syzyp çykan bir dokumentin gelip gowuşandygy barada maglumat bar. Şol dokument hakynda gurrun berip bilersiňizmi? Да, конечно, это письмо, подготовленное руководителем президентского аппарата. Hawa, bu hakykatdan hem şeýle. Bile prezident diwanynyň başlygy tarapyndan taýýarlanyp, Türkmen hökümetiniň jemaat tozulugyna jogap berýän vice-premieri berilen hatyň nusgasy gelip gowuşdy. Onu 2017-nji ýylda Aşgabatda ýapyk deskalarda az ýoýunlarynyň geçirilýänligi, 2016-njy ýylyň ahyryna çenli paýtagtdaky hemra antennalarynyň baryny aýryp gutarmagyň zeri urdy gaýdylýar. Ol ýerde hatda haýsy jaýlardaky antennalaryň aýrylmalygy barada anyk gurrun hem edilýär. Ýagny Türkmenistanyň jemaat tozulugy ministrliginiň garamagyna duran Parahat 1, Parahat 2, Parahat 3, Parahat 4, Parahat 5, Parahat 6 şeýle hem Howdan A, Howdan B, Howdan we ýaşaýyş toplumlarynyňky ýaşaýyş jaýlarynyň üstünne we daş ýollaryna raýatlar tarapyndan öz başda oturulan antennalaryň aýrylmalygy aýdylýar. Bu megerem şol ýylýan az ýoýunlarynyň geçjek ýerleri bilen bagly. Ýöne şol wagtda beýleki etraplarda hem antennalaryň aýrylmagynyň zerurdygy aýdylýar. Özüm bu dokument ýokary derejeli edara degişligi biz onuň diňe göçürmesini arlyk. Emma biz onuň asyl nuskasynyň hem bardygyny şüphelenmeýäris. Мы не сомневаемся, что действительно это оригинал есть. Farid, siz bu dokumentin asyl nuskasynyň bardygyna şüphelenmeýäris diýersiňiz. Emma Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Eýüp Hajaýew Warşawada adam hukuklaryny goraýjylaryň maslahatynda çykyş edip Türkmenistanda hemra antennalarynyň aýrylýanlygy baradaky habarlary ret etdi. Siziň pikiriňizçe moňa nähili düşünmeli? Действительно, господин Хаджиев удивил всех, кто был в курсе этой ситуации, заявив суд. Hakykatdan Jenap Hajiyew halkara forumunyň uly münberinden Aşgabatda beýle praktikanyň düýpden ýokdugyny, antennalaryň aýrylmaýanlygyny oglan etmek bilen hemra antennalarynyň goparylmagy bilen bagly ýagdaýdan habarly bolanlaryň hemmesini haýran galyrdy. Emma men özümiň bu ýagdaýy öňräkden bäri ýydarlap gelýänligimde Aşgabatyň dürli mikroraýonlaryny antennalaryň köpçüliklerin sökülip aýrylanlygyny görkezýän fotodokumentleri çap edenligimi ýatlatmak isleýärin. Özüm ol antennalary üçoklardan goparyp toplap aşaklyň ýerler we bu ýagdaý yerli ýaşaýjylar hem tasdik edýär. Meniň pikirimçe Daşary işler ministriniň ornbasary bu sözleri aýtjak ýerine we ýüzüniň uğruna ağırlajak adamlaryny ýalňyş taýlap barly. Bir tarapdan Türkmenistanyň odal 12 ýyllap gelmedik resmi delegasiýasynyň bu forma nähilem bolsa gelmek wer täsir döretdi. Emma ikinji tarapdan onuň tutuş çykyşy we şeýle pursatlar biziň ýokary derejeli çynowlygymyzyň çykyşyndan has känzada garaşan adamlary juda lap keçetdi. Ожидал большего от выступлений нашего высокопоставленного чиновника. Farid, bir tarapdan suratlar var, adamlaryň şaýatlygy var, ikinji tarapdan şeýle resmi dokumentler sazyp çykýar. Şeýle ýagdaýda türkmen resmiýetleriniň şunyň ýaly görnetiň faktlary ret etmegine nähili düşünmeli? Честно говоря, действительно, выступление это было очень нелогичным. Doğrusunu aýtsam Türkmen resmiýetiniň bolýan zatlary inkar edýän çykyşy ören logikasy boldy. Şol wagt onuň köşeşdirmek tawsyrygyny alan bolmagy hem mümkin. Ýa-da bu ýerde halkara jemgyýetçiligine Türkmenistanyň adam hukuklary meselesinde käbir derejelerde söwdalaşmaga taýýardygy barada aşarat edilýär. Mysal üçin şu mejlisiň öň ýanyndan belli atşynaskellik Käriyewň maşgalasy ýurtdan göberildi. Bu da meniň pikirimçe biz dialoga taýýar diýen ýaly aşarat bolup görünýär. Bu hili praktika näme wer dowam edip gelýär we gynansak da Türkmenistanyň adam hukuklary meselesinde gowlaşma alyp gelmeýär. Emma meniň söhbetde bolan siýasatçylarym bu ýerde başga bir sebäpken görýärler. Olar häzir Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy ören yaramaz diýip hasaplaýarlar we şu sebäpden türkmen häkimiýetleri odaly bilen günwatar ýurtlaryny eger ýurtda gozgolan weýleki bolsa, olar iş başyndaky häkimiýeti gollar ýaly öz taraplaryna çekmegiň aladasyny diýär diýip çaklaýarlar. Meniň diplomatik korpusdan gurrundaş bolan adynyň iki siýasatçym şeýle pikir edýär. Из дипломатического корпуса
корпуса высказывали именно эту версию. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasynyň müdiri Farid Tuhbatulen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda paxta ýym kampaniýasy giňden dowam edýär, emma paxtaçylar öz öňünde goýulan plany dowaljaklaryna şüphe bildirýärler. Kampaniýanyň gidişini Türkmenistanyň prezidenti hem ýaňy ýakynda tanqid edipdi. Paxtaçylaryň şu ýylky aladalanmalaryna näme sebäp bolýar? Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň özüni Gulaý diýip tanadan kärendeçi bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Kärendeçiler tehnika yetmezçiliginden, suw yetmezçiliginden, dökün yetmezçiliginden kösenýändiklerini aýtdylar. Ana şu kärendeçi höküminde şu wagtda özüňizde näle kynçylyklar dörýär. Ýaplary biziň özümiz gazmaly bolýar. Suw elýän ýaplary özümiz gazdyrmaly bolýar. Pul berip ýaplar gazmagy daýhan birleşigi gurnan okmy? Şularda ýap gazmak üçin tehnika ýeterlik dälmi? Gaýş etýär, bor ine gazar diýe traktor getirseler pulunu berip gazdyrmaly bolmasa da özümiz tapyp gazdyrmaly şonu. Biz şo tarapdan hem kösenýäs. O buğdoýda da paxtada da şonýaly özümiz kösenmeli. Ýaplar gazylaýanda suw ýeterlik bolýarmy? Suw wagtynda berilýärmi? Suw gazsaň ýeterlik bolýar, ýaplar gazsaň ýeterlik bolýar. Onu beýleki döwürlerden de ýap gazdan başga ýa-ni ekis döwri ýere sürmekde beýle kultivasiýa döwürleri tehnika ýeterlik bolýarmy? Tehnika az, ýetenok. Tehnika az, hemme zady ellen berip etmeli. Umuman şu daýhan birleşiginde tehnika bam ýeterlik. Ya tehnikanyň emeli ýetmezçiligini döretdirler näme üçin siz elden berip işlemeli bolýaňyz? Ýerliginde tehnikamyz az. Şo sebäplem saat netdirýär. Berde de şoňa da biz pul bermeli bolýar. Olar aýlyk alyp otyr, näme üçin aýlyk alýar? Şo zatlary borjyny ýerine ýetirmeli, üstüne de biz pul bermeli bolýar. Beräýän ýagdaýynda da. Ya o bir gedek, iki gedek geçse geçse, onuň ýene özümi saat netdirmeli bolýar. Şo geçenne de pul bermeli bolýar. Näme bir gedek geçse? Külte diýdi, akoşnyk diýdi şo zatlaryna. Şo paxta üçin näçe külte akoşnyk geçmeli bolýar? Ay 5 gedek, 6 gedek. Näçe köp geçirsen şonça da gowy bolýar. Şonça kultivat üçin tuw ýeterlik bolýan 5 gedek 6 gedek tuwarma tuw gelýär. Suw gazylsa gowy bolýar. Ýaplamyz gazylsa gowy bolýar. Daýhan birleşigi bilen şertname baglasaňyz da şoň bilen tanışýaňyzmy? Şo ýerde nähili tutumlar bardymy? Ne bizine şertnama baglanşylýar bolan şonu bizine başda elimizde alýar. Onuň ýyl ahyry bolýar, onu şon tutumunu köpeldip 9% diýe ýene diýe şo zatlara tutuk galýarlar. Biz bolsa ellen berýär şo zatlary. Ine dökünlemez we azot diýdi, fosfor diýdi, ine suw tehnika, külte diýdi, jydil diýdi. Şo zatlary biz elimizden etdirýär. Onuň ýylyň ahyryna ine biz aljak bolamyzda şo zatlaryny etdik, işledik diýip özleri tutuk galýarlar. Edilmedik hyzmatlary etdik diýip tutuk galýarlar, pulundan tutuk galýarlar. Şeýle edilmegi daýhana edilmedik hyzmaty tutmaklary daýhana agram talýamyna siziň özüňize nähili şol agram talýar? Elbetde agram talýar. Näme üçin talanok? Häzir biz ellen etdirsek, iň soňunda da biz ýöne elimizde ýöne sehelçe pul berse bize ýaman erbet bolýar. Biz özümiz ellen berýär, son ýyl ahyryna da biz hiç ýylkän dahwat göremdik. Gerekçe göremdik şonu. Ýöne bize gur çykdyjy bolýar. Ýyl boýy adamymyz köýýär biziň. Paxtaýym döwri, paxtaýan maşynyň hyzmatynyň peýdalanýarmy? Hiç ýyly. Yok, paxtaýan maşyn yok. Ondan mundan şeýdip, olowalara gidip daýhan çöpläp şeýdip ýygýar. Elimiz bilen aks edip ýygjak bolup şonu elle ýygdyrýar. Daýhan birleşiginden peýda yok bize. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary welaýatynyň kärendeçi Gulaý bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň Balkan welaýatynda paxtanyň ekilmegi bes edileli bäri birnäçe ýyl geçdi. Welaýatyň ekin meýdanlarynda indi näme ekilýär? Bu ýerde ýer önümçüligi häzirki wagtda näme derejede netijeli? Kardeşim Sekra bu sowallar bilen Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew ýüzlendi. Gelin häzir şu söhbetdeşligi dinläli. Aman Rada 2013-nji ýylda Balkan welaýatynda paxta ekmek ýatyrylyp onuň deregine iýimlik, däne we miwe bakça ekinleri ekmek barada karara gelinipdi. Şondan soň häzirki wagtda paxtanyň ýerine nähil ekinler ekilýär we olaryň ösürilip ýetişdiriliş ýagdaýy nähile?
Häzir kuwapda Balkan vilayetinde paktadan boşan 5.000 hektar yeri Yahafana şeker şuunları ekiliye, sol 5.000 hektarın 3.000 hektar tığırığını şeker şuunlarını etmek kabul edildi hem de sol amal edildi. Geçen yıl şeker şuunlarının birinci hakılı 14. yılda yığılanlı. O yöne karışılan neticene berk bilmedi olin erveden bolmadı. Onun başından sol iyimlik bir sürü yeni gayri arpayalık ekimleri ekmeyen var yönü dedil hazır girde yok bu ekilyen gök meyve ekillerinin. Şu gödeyilip duran üstünlük yok diýdiňiz. Şeýlede şeker şuundury ekilli welin ýöne geçen ýyl şu garaşylan netijeni alyp bilmediler diýdiňiz. Näme sebäpden bu barada bir jekmejek maglumat beräýsiňiz? Bunun başka bir Balkan vilayetinde mesela şeker şuunlaryny östürüp yetiştirmek babatında Balkanlı dayharlarda tedribe yok. Olar ýöne şol bir aydılar bir Huda çağırıp tohumlu ettiler hem de şol verildi hasılar araştılar ondan Balkan vilayetinin İsmin'den Gowrak meydanı şeker şuunlaryny on ýynamagy işçi uýjam ullukan yeterlikde şol çiğnem olur beýlek vilayetlerden edilen iş şu işlerini günlükçü tutup şoları haktır ediler öğren her neyse kulağına geniştirse de şol günlükçülere başka vilayetten gelip şeker şuunların yığınaza adımlara pul kalı verse de bir giydecin bolmazlığının büyük sebebi şeker şuunlarının ekilyen sevtimine celegayına yani Balkan vilayetine şeker şuunlarını öğün derecesine çelil tezden işleyen zavod fabrikler yok. Bizim dayhana gelmeli giydecini bolmalı derecesinden has kes görkezlere getiriyor. Balkan vilayetinde paltadan soň ekilen esasy ekin ýagny şeker şuunduryny işleýän zawod fabrik ýok diýdiňiz. Onu Balkanly kärenetçiler öz eken şeker şuunduryny nire tawşyrdylar ýa-da nire satdylar umuman? Yurtda yeketek şeker fabrikasy şeker öndürýän Kärhanul Mar vilayetinde ýerleşýän şoňa dogrudylar. Amanrada şeker şuunlary döwlet tarapyndan ekilmeli edilip tawşyrylmy? O döwlet zakaty edil şol dänen ekilşýär, paxtan ekilşýär döwlet zakaty. O daýhanlaryň özüniň höwes bildirip ekillerden. Amanrada Balkan vilayetinden gepleşigimde atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizin sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kerdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýa-da Jamal Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Saudi Arabistanda haç ziýaratynyň dowamında 24-nji sentýabrda dören basabaslykda azyndan 717 adamyň ölenligi we 800-den gowrak adamyň yaralananlygy habar berildi. 25-nji sentýabrda Iranyň resmileri olaryň arasynda azyndan 131 Eýranlynyň hem bolanlygyny eglan etdiler. Wepat bolan Eýranlylaryň arasynda etnik türkmenleriň hem bolanlygy aýdylýar. Habarçymyz Döwlet Baýhanyň Eýrandaky türkmenleriň ýaşulysy we has ziýaratyny guraýan şirketiň ýolbaşçysy Nur Muhammed Ak bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. Nur Muhammed aga, inha Saudi Arabistanyň Mina şäherçesinde bolan basabatlykda yüzlerçe adamyň öleni barada maglumatlar ýaýrady. Bütün dünýä şu Gurban bayramy dowam edip durka. Estişimde göre şol wepat bolanyň arasynda Eýranyň raýatlarynyň bardygy, şeýlede olaň arasynda Alaytada Türkmen Tehradaky türkmenleriň bardygy aýdylýar-da. Şu barada maglumat beräýsiňiz dünýä türkmenlerine. Aýrylan adamda hata bolanda dünýäň mehrinden müňden agarak radio telewizionyň aýçylygyna eglan edildi. Bärde Eýrandan da 100den agarak adamlar ki wakada ýokally. Ilan hafta bizim Türkmen şahramızdan eşekir giden kerwan, her kerwanyň adynan 150 adam ady var, içinde adamları var, sany var. Demiş olan içinden hazırki ýagdaýda 15 adama ýakyn ýoklugy diýip habary geldi, azy habar. Şimdi hazırki ýagdaýda gitip ýörenleken, afylman ýörenleken kerwanly. Şuň men özüme dil Mina diýen ýerde 3 gün ýatylýan ýer we Arafadan çykyp hacı bolandan soňra Türkmen hacılar kerwan meşweren kepbeşemde ýa-bir adamlarymyz ýoklugy, ýitki adamlarymyz känni diýip bir habar berdiler. Nur Muhammed aga, şol ýok bolan adamlaryň arasynda soňam ýitirim bolan adamlaryň arasynda atlar bilinýär.
O atları bayın ol ada okuymaktan gatı kıyın şımat edil şımatın canıda oturan vaktim men şol ayrılan adamların içeri maşgalasından ruhsat almağa onu İran'a geçirmeli berde cenazasın çıkacak mı ya başka bir fikirler var mı alqazıqla mı anırda cayılacak mı deyip onu devlet ruhsat örüyor bizim idare haccı ziyaretimiz şey maqam muazzam rahatı onu hükümetimiz planladık yönü ölü qarlıya getire gurrun yok içeri maşgalasından ruhsat bolup onu barikleyin getiriyorlar. Ha getirmeli. Ben özüm de şımat edil sen canıda oturan vaktin edil orun masar veren men şol Türkmen adamların o içeri maşgalasına barıp vefat olanına aydıp oradan ruhsat verip içeri maşgalasından oğlan uşağından sonra beylek planlar inni bellidir ya şu plan çatlaması veren. Nur Muhammed ağa inni getirmeli olayanna şol naşlar nähil getirilýär? Şolar barada bir maglumat berseňiz. Şey cemlesek köpötüşüň. Cenazaları getirmeli bolsa, belki wagtda bolsa bir hadise bolman biri ýöne aňyrda amarasyny tapşyranmasa o wagtda ol bireme kynalýar işler. Zaman çekiye getirmeli, yürüyüşe o aeroport olmalı uçmağa. Emma hazırki ýagdaýda döwletler, hatta İran'ın öde şuma yürüyüşe bir ona uçak ben fikretim joň ýoluna goýdum bari halkaýçaklara diýip şuma şon aýdyp oty. Onu getirmesen bekleyip kynçylyk ýok. Diňe şer maşgalasy ejazet berilmeli. Onu getirin ýa-aňyrda galdyryn diýip. Nur Muhammed ağa beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Allah rahmet eylesin pida bolanlara. Amin hawabi. Habarçymyz Döwlet Baýhanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda Gurban bayramy bellenýär. Şuňlar ýurdun dürli kunjaklarynda sadakalar berilýär, bayramçylyk saçaklary ýadylýar, hüngüllikler uçýar. Azatlyk radiosy Gurbanlygyň Türkmenistanda bellenşi barada video reportaj taýýarlady. Kardeşim Merdan Tariýewiň taýýarlan reportajynyň video görnüşini azathabar.com web saýtymyzda görüp bilersiňiz. Ses ýazgysyny bolsa häzir bilelikde dinläli. Musulmanlaryň esasy bayramlarynyň biri bolan Aýd al-Adha, ýagny Gurbanlyk bayramynyň gelmegi bilen Türkmenistanda gadymdan gelýän däbe görä iňildikler dikilip gazanlar ataryldy. Yerli häkimetler hem bu çäre gabatlap paýtagtyň durly kunjaklarynda aýdym sagly çäreleri, toý tomoşalary gurnaýarlar. Häkimetleriň geçirýän bu dawaralarynda bedenip çykan dürli ýaşdaky adamlary, iki ýany ylgaşyp ýören çağlary hem siňnata bolýar. Emma öz hüwüsi bilen gelýän adamlar bilen birlikde bu çäreleriň goşu durnakdaky gatnaşyjylarynyň agramly bölegini bu ýere mejbury getirilenler düzýär. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri talip ýaşlar 2-nji saat 5-den maslap tägislik onu çelini dowam edýän bu dawaralara gatnaşmaga borçly. Bu ýere mejbury getirilen adamlar degisli edarasy ýa-da okuw jaý tarapyndan çäre gelmeli adamlaryň tanawynyň düzülýändigini, oňa görä hem dawaranyň başynda we soňunda kimin gelip gelmeýändiginiň barlanýandygyny aýdarlar. Aşgabatyň Parahat 3 mikroraýonunda gurnalan çäreleriň birine gatnaşan habarçymyz Sultan Açylowa mejbury tomoşaçylygyň netijesinde adamlaryň bayramçylyk joşgunyny soňan dogrulandygyny aýdýar. Hüngülliklerde getirilen çärelere esasen talipler hem de edara kärhananyň işgärleri gatnaşdyrylýar. Şol sebäpli adamlaryň köpüsi örleriniň Gurban bayramçylyklaryny öz işleýlerine getirip bilen şu akşam saat 17-den 22:00'a çelli şu hüngülliklerde hükmany gatnaşmaly bolýar. Şeýerde geçirilen çärelere şol sebäpli adamlar Gurban bayramyny geregse getirip bilmeýärler. İslam kalendaryndaky iň möhüm gün diýilip hasaplanýan Aýd al-Adha gününde musulmanlar däbe görä Huda ýoluna goýun gurbanlyk berýärler. Türkmenistanda Gurban bayramy şu ýyl 24-nji 26-njy sentýabr arlygyna gabat gelýär. Türkmenistanda Gurban bayramynyň bellenşi baradaky maglumatymyzy dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Munyň üçin azathabar.com web saýtymyza, Facebook, Wkontakte, sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyza siýahat ediň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şunyň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gotarýar. Hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.